Amerikanyň Birleşen Ştatlary din azatlygynyň baskylanmagyna keseden teredip durmajakdygyny aýdýar. Türkmenistan ýene bir gezek din azatlygyny bozýan ýurtlaryň hatyryna agdaldy. Abaşanyň döwlet sekretary Mike Pompeo'nun döwlet departamentiniň saýtyna 11-nji dekabrda çap edilen beýanatyna bellenmegine görä Türkmenistan din azatlygy boýunça aýratyn alada döredýän ýurtlaryň sanyny durýar. Men 2018-nji ýylyň 28-nji noýabryna Myanmary, Eýrany, Hytaýy, Demirgazyk Koreýany, Pakistany, Saudy Arabistanyny, Sudany, Täjikistany we Türkmenistany 1998-nji ýylyň halkara din azatlygy aktynyň çägini din azatlygynyň ýygyderli dowamly we göz çykynç ýagdaýlarda bozulýan üçin aýratyn alada döredýän ýurtlaryň sanyny goşdum diýip Pompeo'nyň beýanatyna aýdylýar. Bu sana we öňki Sowet giňişliginden Orsiýet we Türkmenistanyň duldeşir goňuşdy Özbegistan hem girýär. Türkmenistanyň kanunlary raýatlaryň din azatlygynyň dine uymak we uymazlyk erkinliginiň kepillendirilýändigini aýdýar. Şeýle-de kanun dini bilen döwletiň aýrydygyny aýdýar. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň her ýyl döwlet serişdesiniň hasabyna onlarça adam Saudy Arabistanyna haç ziýaratyna iýerilýär. Yerli synçylaryň berýän maglumatlaryna görä imamlar adamlaryň ziýarata barýan gonumçylyklaryna müjewirler hem döwlet tarapyndan bellenilýär we döwletden aýlyk alýar. Ýagdaýy gowy bilýän synçylaryň tasdiklamaklarına görä dinarlar haç ziýaratyna iýerilenini hem wezipe bellenileni hem ozaly olaryň döwlet siýasatyna näme derejede wefadarlygy nazarda tutulýar. Şol bir wagtda Türkmenistany öz dini ynanç üçin ýanylýan, hatda türmäge basylýan raýatlaryň hem az däldigi aýdylýar. Mysal üçin dini habarlary çap edýän Forum 18 habar gullugynyň şu ýylyň sentýabryna çap edilen maglumatyna görä Türkmenistanyň şu ýylda öz dini ynanç üçin tutsaglygy hökm edilenleriň sany 9-a ýetdi. Neşiriň maglumatyna görä tutsaglygy hökm edilenleriň ährisi Yegova şaýatlary bolup, olar öz dini ynançlaryna eýerip hökmany harby gullugy geçmekden ýüze urupdyr. Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky habarçysynyň maý aýyna beren maglumatyna görä Sewitiň howpsuzlyk resmileri dine uýan adamlary basyş astyna saklaýarlar. Olary ýygyderli soraga çekýärler we ellerindäki dini mazmunly kitaplaryny konfiskasiýa edýärler. Kä halatda adamlaryň sakkalyny mejburi sýrdyrmaklygy üçin baryp ýetilýär. Türkmenistanyň gülençiler hereketi diýilýäni bilen ilteşikli bolmakda guman edilenleriň işi bolsa, şu ýylyň iýun aýyna Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan hem ýadgaryldy. Azatlyk radiosynyň ozal habar berişi ýaly Abaşada ýaşaýan türk ruhanysy Fethullah Güleniň hyzmat hereketi bilen gatnaşyk saklamakda guman edilen 18 raýaty uzak möhletli türme tutsaglygy hökümleri çykaryldy. Birleşen Milletler Guramasy bu hökümleriň bir kanunydygyny eden etdilikli ýagdaýda çykarylanyny aýtdy. Azatlyk radiosyna gowuşan suwdyň hökümünden göçürmedigi aýdylýan dokument ýapyk gaplaryň aňyrsynda geçirilen suwd dinlenşigini gülençi bolmakda guman edilýän 18 raýatyň 12 we 25 ýyl aralygyna türme tutsaglygyna hökm edilendigini görkezýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary Mike Pompeo'nun beýanatynyň ýytylmagyna görä, dünýäde adamlaryň öz dini ynançlary üçin ýanylýan, türmäge basylýan we öldürilýän ören kän region bar. Abaşa bu hil ýanymalary keseden tomoş edip durup bilmez.